Akşamınız hayırlı, hormatly kardeşler. Bugün meclisimizin nowatdaky ýygnanşyklaryna başladyk. Bundan soň tribunally meseleniň gurrunny ederiz. Tribunal näme? Näme üçin biz bunyň gurrunny edýäs? Näme üçin tribunaldan öň raşizm gurrunny etdik diýilen nämäni hemmekime ýa-ni bütün Türkmenistanyň halkyna ýetirmek üçin täzeden üstünden ýokarak bolsa da geçeli. Indi Türkmenistan ýa-ni tribunallar täze bir zatlardyr aslında. İlkinjileri Ikinji Jahan urşundan soň boldy. Ondan soň ýene Ikinji Jahan urşundan soň eň meşhury Uganda. Yok, Ruanda, ýalňyş aýtdym. Ruanda da bolup geçti. Eň ululary, ondan kiçileri var. Indi Türkmenistanda da bir tribunal meselesi bolmaly. Tribunal diýilende köplenç adaty bolmaýan jenaýatlary suud etmek boýunça wagtlança gurulýan bir suud demesdir. Indi tribunal adyny ýa-ni şu ulanşy boýunça aljak bolsak, düýük manysy däl de şu wagtga tribunal sözüne ulanýan niýetler bardyr. Ýa şu taýda adalat oturgucu diýilýär. Tribunalyň nemesi adalat oturgucu. Indi bu taýda bir adalatsızlyk bolýar. Bu adalatsızlygy öňüne almak üçin ýa-da bir adalat meseleni gozgap soň nämäni bir kaziýete ýene näme tawşyrar ýalyk ýagdaý mümkinçilik bolmagyny üçin bu gitdikçe ular gidýär we döwrüniň ýagdaýynyň daşyna çykýar jenaýatlar. Ikinji Jahan urşunda şeýle boldy. Bir giden adamlar öldürdüler, ýa-ni adamlary öldürmek bir gyrada dursun, adamlardan sawun ýasadylar. Indi şoňa çelle düşnükli bolýar. Soňra jogapkärler suud edildi. Aslanlar var, ömür boýu ýa-ni tutsak edilenler var. Soň tutsagyndan da çykarlanlar var. Ýöne bu halkara derejesinde bolan bir zat. Ruanda'da şoňa benzeşirek halkara derejesinde gurnaldy. Türkmenistanyňky ullakan bir halkara derejesinde bolmaz. Türkmenistanyň meselesi öz içi bilen baglanşykly. Halkara derejesinde näme bolup biler? Gözlegçi hökmünde girip goşulyp bilerler, gatnaşyp bilerler. Belli bir halkara nemesine değişli olan bölekler vardır. O tarapları ele alınır. Ben onun daşında Türkmenistanyňky bir üýtgeçip bir ýagdaý. Indi biz sebäbini, ýa-ni tribunalyň gurulmagynyň sebäplerini aýtmak üçin o sebäpleriniň gurrun etmeli. Türkmenistan ýa-ni tebii resurs boýunça daş döwründäki goňşulardan tapawutlanýar. Dene daş döwründäki goňşular däl dünýäniň köp bölegi boýunça da tapawutlanýar. Şoňa garamazdan garyp ýagdaýda ýaşadylýar ýa-da Türkmenistanyň halky sowatsyz goýulýar, gorku var. Bularyň hep aňyrsynda bir ýa-ni imperialist ýurtlar bar. Ýa-ni Orset birinji nowatda beýlekler hem bardyr. Esasan imperialist ýurtlar totalitar ýurt rejim bilen dolandyrylýar. Şolaryň ýa-ni bähbitleri üçin ulanýan, sömürilýän bir ýurt halyna geldi. Ýurduň içinde bolup bildiğince az adam isleýärler. Şonuň üçin daşyna çykmagy mejbur edipdirler. Daşyna çykyp adamlar ağlanyp ýörler. Ýurduň içinde galanlar hem sowatsyz we gitdikçe de sowatsyzlaşýar. Bunu köp ýerem görüp durýar. Halkara nemeler onuň ýaly işlemýär içinden. Ýa-ni halkyň bir düşünmegi gereklidir. Halk düşünenden soň
Bu zatlar meseleni gozak bolýarda. Indi o günem gelip ýetdi. Ine Türkmenistanyň halky düşünüp başlady. Bu zatlara ýurtda bolýan zatlaryň o dogry däldigine, ýalňyşlygyna. Soň bunyň izini izarladykça da o ýa-ni Orsiýada baryp ýetýär. O Orsiýadyň hem bu ideologiýasy bar. Başga ine esasen Orta Aziýa ýurtlaryny öz golasynda saklamak boýunça bir ideologiýasy bar. Oňa mady raşizm ideologiýasy. Ukraina uruşy başlandan bäri Orta Aziýa nähili Russiýanyň golasynda da ortağa çykdy. Türkmenistan iň agyr ýagdaýda golasynda, ýa-ni soň derece golasynda da göründi. Beýleki ýurtlarda näme de bolsa da ýalandan bolsa da bir siýasy ýa-da siýasata bir çalymdaş bir nemeler ýöretdiler. Ýa-ni şonda da görünüp dur, aňyrçy bärsi. Türkmenistan olsa düýbünden öz ygtyýarlygy ýok we Orsiýada garamagynda edilýär hemme zat içindäki siýasatda bolup bitýän zulumlar dan tutun ýa-ni garyplyk, gorky, ondan soň ýalan bu zat ýa-ni korrupsiýany goşup bilersiňiz, ýa-ni ýalanyň bir önümidir korrupsiýada. Jemgyýet hem şoňa öwrenişdirýärler. Ýa-ni türkmen jemgyýeti bilen bir ara gelseň, ýa-ni öler ýalyk derejäge gelendir, ýöne ýurdumyz asuda diýip gürler ýalyk bir neme berip diýerleşdiripdirler her bir adamyň aňyna, hoşuna. Bu zatlary ýörüýte edip gelýärler. Bu bir raşizmdir. Ýa-ni bizim bilýänimiz şu zatlaryň sebäbi aňyrda raşizmdir. Ýöne tribunaly biz raşizme garşy gurnaýasmy. Ya-da raşizmiň hyzmatkarlar üçin mi diýilen ne soru çykýar bu taýda. Raşizm bir ideologiýadyr, bir düşünjedir. Türkmenistana gönden gelip bir zat edenok, aýlawly ýollar bilen edýär. Aýlawly ýol hökmünde de Türkmenistanyň öz içindäki adamlar, Türkmenistan içinde doğulan, Türkmen dilinde gürleyen diýip aýdaly. Ýa-ni daşyndan gelen däl diýjek bolýan, bunu alyp barýanlar. Bular kimler? Türkmenistandaky ähli ministrlikler, Türkmenistanyň prezidenti we aparatlary, ondan soň nemeler, käbir edaralar, mehkeme diýdi. Ondan soň ýene näme bar? Migrasiýa bar. Ve şoňa benzeş bir näçe gurambalar bar. Gurambalaryň içindäki adamlar. Ýa-ni ministrlikler bir aýry, oňa şanda gurambalar bar. Soň iş dünýäsi bar. Ondan soň ýa-ni aýdymçylar diýdi, ýa-ni tanymal meşhur adamlar. Özlerine taş töregine nemäni görkezýän, ol ýaxşy goşunup diýdi, ýene näme diýdi, şoňa benzeş taraplar bar. Indi bu adamlaryň eden o jenaýaty gaty ullakan bir jenaýat täze Türkmenistana şu jenaýatlary bir cezasyny bermän, o başlap bolanok, ýa-ni täze Türkmenistan diýmek jenaýatçylaryň cezasyny bermek diýmekdir. Asıl manysy şoldur. Ýoksa hem täze Türkmenistan bolmagyna gerek ýok. Indi täze Türkmenistan sözüniň hem üstünde täzeden durup geçeýin. Täze Türkmenistan bir düşünjedir, bir maksatdyr. Ýa-ni Türkmenistany alyp başga bir topraklarda gurmak däldir. Türkmenistany ýa-ni häzirki zulüm ýa-ni dünýädäki her türlü erwetlikleri öz içine alýan ýagdaýyndan çykaryp demokratik, adalatly we kanun, hukuk döwleti ýagdaýyna getirmegiň adydyr täze Türkmenistan. Indi şol hukuk, adalaty dikelçek bolsaň,
O dikelden wagtyň täze Türkmenistan bolýan bolsa, ýöne hak, adalat, hukuky dikelçek bolsaňam, o Türkmenistan şu ýagdaýa getirenleriň o jezasyny bermeli bolýan. Ine şeýle bir balanşy bar buň içinde. Şeýlerek o tribunal adatdan daşary bir sud demesidir, adat sud ýalydyr, adat sud o ýurdun içindäki kanunlara ýa-ni düýp kanuna esaslanyp beýleki cinayet we kanunlar bilen demesini alýandyr. Soňam logika elbetde. Indi tribunal meselesinde ýa-ni belli başly kanunlar ele alynanok, belli başly kanunam ýok, sebäbi edilen cinayetler adatdan daçary hesaplanýar. Misal üçin adamlardan sabun yasamak 2-nji jahan urusunda. Ine munyň bir jezasy öňünden ýazylan däl. O bu zady görüp düşünüp şo ýerde jezasyny bermelidir. Bu zat ýene-dän bir gezek gaýtalanmaz ýalyk. Ve ýene bir gezek gaýtalanmaz diýilen bir neme de bar. Bugün de günaşa edilip berilen zat däl. ýa-ni bir ogurluk däl ýa-da bir korrupsiýa işi däl. Bizim tribunal meselesinde adaty bolmayan o zatlara serederiz. Bu birincisi insan hakları meselesi. Bu bir. İkincisi guramaçylykly terrorizm, cinayet işleri var. Yani özüm o çeşmesini başka bir yurttan alýar, daşky bir yurttan alýar. O içinde de şonun şärikleri var. O hyzmatkarlar diýip o gurrun geçýän raşizm bardaşynda şu raşizmden hyzmatkarlar var. Ýa-ni şolaryň edýän cinayetine şäriklik edýänler var. Bunun daşynda ýa-ni insan hak hukuklaryny gurrun etdik. Ondan soň genosit meselesi var. Ine şu esasy 3 meseleniň üstünde durmaly. Munyň daşynda da bolup bilermi, çykarmy? Çykarsa bu entek ilkinji gezek gurrun edýäs ilkinji minutlary tribunalda meseleniň bu tribunallar 5 ýyl, 10 ýyla çelliğine dowam edip bilme mümkinçilikleri var. Mesela çözýänçe çözüp bolduk diýilýänçe dowam etme mümkinçiligi var. Şo wagtda çeli ýapylan bularyň nemeleri, işleri. Türkmenistanda genosit barmy? Bar. Bunu her türlü edip suud edip bolýar. Ýa-ni bäbek ölümlerinden tut, hassahanadaky ölümler, ondan soň türmedäki ölümler, buların hemmesini goşup ortağa çykarsaňyz sebäplerini o genosit ortağa çykýar. O çeşmesi raşizm ideologiýasy. Ondan soň insan hukuklarynyň ýok edilmegi. Ýa-ni konstitusiýada açyk goýun sürüsü diýip ýazmagynyň sebäbi diýeli ýa-da başga diýiş bilen. Bulamawa bir adatdan bir daşarýada ýene de çeşmesi raşizm. Şo taýdan gelýär. Raşizm ýurdun içinde kellesi işläp biler ýaly adam o goýmaly däl. Şonu eden wagty sömürüp bilýär ýurdu. Kelläni işlemek üçin hem näme gerek? Kazanç gerek yeterli miktarda. Adalat, hukukun berýän howpsuzlygy gerek bir adam üçin. Ýa-ni kanunlar bolýar bulam. Ondan soň ýene şol ikisi diýip aýdy bereli häzirlikçe. Esas şol iki zat aýyrsan, soň adamlar sowatsuz bolýar, gorkak bolýar, şu wagt görýän Türkmenistanyňyz bolýar netijede. Ýa-ni ýollary ýokdur, yalan aýdarlar, Aşgabaty görkezip östük diýerler ýa-da Aşgabatyň içinde ýaşaýan bir kısan aýdymçylygy görkezip ine adamlar gowy ýaşaýar diýip bir sahna görkezerler. Ýani o sahnanyň arkasy Türkmenistanyň 99%'dir. Aşgabatyň daşyndaky o ýerleriň hemmesini alsaňyz 99%'dir. O ýerlerde de ne köçe var, ne başga zat var, ne insanlyk, hiç bir zat ýok. Indi şu zatlary çözmek üçin bir adaty suud iş görüp bilenok. Şonuň üçin
tribunal gerektir. O tribunalına berjek cezalary ýa-ni hiçbir konstitusiýa ýene bir zada o seredýän däldir. Tribunalda şu mesele gaýtalanmajak bir ýagdaýa getirilmelidir. O menim bu şahsy düşünjem bu çözülen wagty. Sebäbi o ýene gaýtalanmaly däl işler edilenligi üçin bu taýda. Tribunalda meselemiz o şeylerek. Endi bunun üstünde o gurrun eders ýeneden şol edilen o jenayetlaryň üstünde köpräk durmalydyr. O inçe gurrun etmelidir. Hatta halkyň garyplaşdyrylmagy ýörüýte o bilgeçleýin aňyrsyna bärsine ýetilip o garyplaşdyrylmagy soňra kanunlaryň elinden alınmagy. Ya bu zatlaryň hemmesini o jekmejek o gurrunly o eders biz bu taýda soň tribunal näme bolmaly? O kimler etmeli bu işi, kimler alyp barmaly, haçan bolmaly? O eğer mümkin çylygyny döredip bilsek, ýa bu işe düşünüp bilsek diýen hatta onuň gurrun edip geçers. Şeylere o söz almak isleyen var mı? Tribunalda mesele boyunca 5 minut o söz verilecek. Kardeşler, eğer uzunrak gurrun ederim deyseniz öňünden aýdyp bilersiniz. Bu entekleme. Bir açık gurrun ýaly 5 minut o hemmekim üçin deňrek bir wagt hökmünde hasap etdik. Şonuň üçin indi sözü Merdan kardeşimize berýän. Merdan Meredov. Esenlikler, yurttaşlar. Sesim oňa gelýärmi? Indi şu taýda men öz düşünjämi aýdyp geçen, näçe gysgaldyrak, düşünüklirak bol mümkinçilikler denen. Indi şu taýda nähildi waden göze görünüp duran bir edaralar bar. Nähili buňa diýip näme diýýärler Türkmenistanyň içinde migrasiýa bar. Özüni meheme diýip adlandyrýan birim harby gorunmak ministerligi. Endi göze görünmeýän kelle bilen azjyk pikirleneňde has ýitirak agra merýän bilim ministerligi bar. Şu wagt bir wagda şu dördüsiniň üstünde durup geçeýin men. Endi migrasiýanyň ýankyşy 3-4 bölümem edaralaryň we şöyle bir psikologik nemesler bar da ştaýda işleýän özüň döwlet edaralary, döwlet adamsy diýip işleýän adamlaryň bir düşünjesi bar şeyler. Yani özüni halktan çykyp gelen ýa halka hyzmat etmeli diýilen bir düşünje ýok da özüni aýry saýarlar, bir beýik saýarlar. Näme kazılganly dälde mawganly diýerler, özlerine bir büyük göçüklik elite hökmünde sonra yani öz halkyny ezýänligini nähildi waden özüne şoňa ruhsat berýärdi, özüne makul bilýär, öz halkyny ezýändigini özüni dogry diýip hasap edýärler. Indi şu migrasiýadan bir bölüjü gaýdan indi ýurduň daşyna çykyp mecbur etdiler. Dogry genosit wadygy belli, göze görnüpdi. Halky ýurduň daşyna çykmary mecbur etdiler. Halkyň daşynda çykyp öz sesini dünýä, öz erkinligi üçin dünýä sesini ýetiren üçin öýündäki garyndaşlaryna kysıtlama getirýärler da. Yani hiçili yurtdan çykmana mümkinçilik beren oklar. Näme üçin? Seniň garalykaň bar, sana bolanok diýerler. Indi şol adamlar ýanky raşizma hyzmat edýär diýdiga. Bular öz islew bilen edýän adamlar. İçinde köpüsi bularyň düşünüp edýär ýanky özüne ruhsat berýär, ýani özüni artyk görýär halkdan. Düşünmeýän işle edýänler emma olaram mundan öň aýdylyp geçildi. Düşünmeýäniň bilen hem sen jogap berçilik senden
oýnundan aýrylan oktyp bir ýagdaý bar da. Indi meheme diýin, mehemeňim bu migrasiýa nemede Araçakda asylyp dursaňa, indi mehemede ýurdun içinde asylýarsaňa. Bularam şonuň ýagdaý, psikologik ýagdaý bar. Basy etmäne özüniň mümkinçiligi bar. Bu ne dogry bu hereket ýöne bular islegi bar şoňa. Yani öz sesini duyuran, öz azatlygyny isleyen bular her türlü süpük hareketler bilen basy edýärler içindäkilere. Başardığından. Ondan Harvey'lere gelsek, bularım çağaları, yetkinjekleri 2 ýyl gulluk hyzmat, watana hyzmat etdirjek diýip döwükge berýärler köpsini. Bularım yani raşyzmyň hyzmatkarlary bularym höwesle edýär şonu. Şol özleriniň şol edişlerini dogry diýip hasap edýärler. İçinde bulara bilmän edip örenem, bulara menne jogap. Ses gitti ýaly. Ses kesildi. Ses kesildi. Yok, düzelen yok. Ses kesildi. İnternette trak stadyumy soňra domaýa daýar. Ýene. Bolýa. O sözü Şöhrat kardeşimize berýän. Salam ildeşler. Ben esas deginjegim Türkmenistanda medeniyet işleri tanalyp geçilýän. Meselem Murat Mogo diýip ýaşy goşuň 5-10 bir näçe medeniyet işleri bar. Meselem olar getýär boly ýa berýänse ýani näde we näme. Meselem aýdaly olaryň görkezden atlary buna gowuzat şeýle ýaşamaly, agir etmeli. Türkmenistanyň oýunçylaryna bir päsil berýär, üsökmede. Şonu görýän Türkmenistanyň ildeşleri, ýani şolary görüp durmuş şeýle bolmaly, ýa mende kemçilik, ýa şoňmygydyş pikirlikde adamlaryň iç ruh taýdyn nemetini öldürýär, içki dünýäsini. Özüne bolan anamyny. Olar Berdi Muhammedlerden al dalgat kan Berdi Muhammed ýagny bir adama, iki adama täzir edilýär. Ýa-da çykarýan kanunlar boýunça, şertnamalar boýunça ähli milletde bular etjäni sahn medeniýetde meselem diň aşgawa, o ýer, bu taýgowy, jenowy bolan. Video alsaň şolaryň näçe gelip oğullarda vidalanaklara, görkezlenaklara olan ýagdaýlaryny adamlar ýaşaş durmuşlaryny hakykatdan meden işgale boljak bolmaly. Türkmenistan üçin gitýän bolsalar, onlara çykan ýalmadylar. Halkyň gözüne ýaşyna gazan çadyrlar. Özün birleşeýin bilip bilmäninde bilip şeýle logistlik eretsen hatda ene aýdaly bu vatandaşlarymyzyň kaba köpüs görýändir bolan etjän hereketlerini geýnýän zatlaryny ýa şolar meselem alýan aýryma etip ýaşap bilenler. Hiç ýagdaý. Şodatlar Türkmenistanda aýlyk alyp ýaşap bolan. Özlerim şeýle edip ýaşamadyk görkezýärler. Onu görýän adam hiç açan ýa özüne anam bolmaýar ýa-da ütkeş zady kandyr. Ya açman bilemek ýokajak. Şol esasen men üçin medeniyet işgalerim bardan Berdi Muhammedlerden ýokary derejede edilýän tribunalda. Gaty ulgy jenaýat etjän işlerem gaty jenaýat. Ählisi aýdymçysyna maşal täşil tantyp oýnatýany çeli tatmyjylary. Ýani halka görkezden zatlary bilen gaty derejede jenaýat iş alp barýarlar. Şoň üçin aýdyp geçýän kölemli işlerleri
iň birinjilerin içindedir. Çok masuratda şolaryň üstü bilen beýlekle halk getirýär. Halky ýaşapýarlar we aýakda saklaýar. Şeýle şu wagt Türkmenistanyň aýaklymany gaçyk bolup täsiri we ýa ýep. Sözüne tutuldu. Sağ ol. Sözü Ýeňiş kardeşimize berýän. Salam illeşler. Men biraz şu yurtdaşyndan gurrun etmekçi. İlk bilen sözüme başlamakam. Türkmenistanda döwlet ýok we hökümet de ýok. Onda soraw berjeksiniz, ýani onda bu näme, şu wagtky duran näme? Şu wagtky duran hökümet näme işe gidip gelýärler? Ýok, bular hökümet däl, bular jenaýatçy toparlar, talaňçylar, owurlar. Hatta şeýle bir mysalam berip bilerin. Bir dükana, yani ýurdu bir dükan diýip hasap etsek, şo dükanyň içine owurlar giren ýaly. Yani özünü prezident ýa-da özünü minister, ýene näme häkim, ýene ýokary wezipeli, yani halka jogapkar, halkyň işini edýän adamlar kemmeti şo dükana owruga giren adamlara meňledýän. Sebäbi ellerine iýlen zatlaryny alýarlar, al bilmediklerini ýykyp ýumurýarlar, zaýalaýarlar. Egerde bular hakyky dana millete, halka hyzmat edýän bolsalar, onda dükanyň özlerini şo dükanyň eýesi ýaly edip alyp barardylar. Dükanyny gitdigiçe baýatmak islerdiler, gitdigiçe içini doldurmak islerdiler. Hatta özleri şo dükanyň eýesi özü şondan bir zat alsa da alan zadyny ýazyk ederdi, bellerdi ýa-da alanyň ýeriniň hasabyny bererdi. Ýöne bizde henideçeni beýle bir zat görmedik. Biz diňe owurlary gördük, ýani dükana giren owurlary gördük we bular ýurdu talaýarlar. Indi ben döwletiň ýokdugyny ýene bir mysal bilen ýurtdaşymdan suwd edip bermekçi. Ene ýurtdaşyna işlemäne çykdylar. Türkmenistanyň işçi gatlagynyň, ýani işläp biljek sagdyn gatlagynyň 60 götürmi. Ýani garrylar däl, çagalar däl, eskerler hem däl. İşçi gatlagynyň 60 götürmi daşyna çykdylar we bular her aýda pesinden $200 milyon pul gazanç etdiler we onu ýurda gönderýär hasap edip öýüne gönderýär hasabyny gönderdiler. Ýöne o pul öýlerine barsa da bärden gönderen pullar barmady, ýurduň içindäki aýlanýan pullar bardy. Gönderen pullar bärde galdy. Egerde döwlet bolýan bolsa, näme üçin bunu dile getirmedi bu neçenli? Ýani döwlet bolýan bolsa, meselen prezident watan habarlaryna çykyp bir sanak gyzy şu samolyotlaryň ýol nemelerini satdy diýip, biletlerini satdy diýip, ýagny bir $300, $200 bir bilet satdy diýip ekrana çykaryp bilýärde näme üçin şu neçeni gönderilen, ýurda gönderilen $10 milyard hasabyny sorap bilen o. Bu döwletiň ýokdugydyr. Egerde bunyň hasabyny soramaýan bolsa, diýmek bularyň özü de şol işiň içinde bolmaly. Eger özleri de şol işiň içinde bolýan bolsa, onda diýmek bu daşyna çykan 60 götürüm işçi gatlak ýürüýte şolaryň jüwlerini galňatmak üçin çykarlan bolmaly. Ýani merdan seniňe milki başdaky bellek geçişiň ýurtdaky adamlary, ýurduň ýaşaýjylaryny, watandaşlaryny adaltmak bularyň maksady. İçinden adaltmak we daşyna işçi bolup çyksyn, gaçyp çyksyn, gorkup çyksyn, urulup çyksyn, ýöne ýurduň daşyna çykarmak. Ve ýurduň daşyna çykan soň bu adamlar ýene de ýurtlaryna pul gönderdiler. Egerde döwlet bolýan bolsa, bank guruluşy işlerdi, düzüli. Hem de o gönderilen her aýda uğradylýan uly pul $200 milyon her aýda uğradylýan pesinden. Şo pul bankyň üstü bilen döwletiň gaznasyna barardy we döwlet baýardy. Bunu etmek kyn däl. Bizden başga ýurtlaryň hemmesiniň halklaryny, ýurtdaşyny işleýän bolsalar pullaryny gara eller bilen, ýapy eller bilen uğratmaýarlar. Sebäbi gara eller bilen uğradylarynda bu pullar başga bir gara işlere harjanyp bilinýär. Döwlet näme üçin buňa üns bermeýär? Diýmek döwlet ýok. Eger de pullar gara işlere ulanýan bolsa, diýmek şolaryň özleri ulanýar. Olar kimler? Olar jenaýatçy toparlar. Ýagny halkyň üstündäki basgyçy, talaňçy, owru toparlar bolýar.
ve şulara jogapkar bolan, şu neçeni eğerde bank işlerindäki ýa-da hazina jogap berýänler ýa-da adalet ministrligine ýa-da Türkmenistanyň insan haklaryna jogap berýänleriň hemmesi de tribunalla şu soraglar bilen karşılaşacakdır. Aklisi de ve olar buna jogap berip bilmeýärler. Çünkü eýem işden geçti. Etdiler bu işi. Şu yerde jemleýän sözümi. O sözü Umyda kardeşimize berýän. Sesim gitmedi mi? Umyda kardeşimize sözü verdim. Indi geldi sesim. Sağ olun. Kemine ýa sen şurada uruş döwründen soň 1941-45 uruş döwründen sonra Nürnbergski proses tribunaly bellep geçti. Şu tribunal sudunda Adolf Hitler'in yandaşları hakkında näme sud bolýar. Yandaşları sud edilýär. Ýöne Adolf Hitler wahşy bir cinayetçi bolsaýan, o bir milliyetçi bir adam bolan. Öz milletini, ari ırkını saklamak üçün, temiz tutmak üçün, maşgala nämesini temiz tutmak üçün, nemis milletinin kanını temiz tutmak üçün Germaniýanyň içindeki Yahudileri, sigallar bar, şuları temizledi. Ýöne bizeriň Türkmen milleti öz-özünü näme edip ýüren, öldürüp ýüren. Ve bu proses 100 ýyldan beri, yani bir asırdan beri devam edip gelýär. Öz milletini özleri öldürüp ýörenler. Ýa-da şurada Merdan kardeşimiz bellep geçti emigrasiýalar dep. Men berde Niyazowyň döwründe meselem narkotik satanlar, narkotik kullananlar, içerler demeyen, narkotik satanlar. Bu 6-njy adjel bar, son narkotik adjellar bar. Şular son näçem bir Türkmen halkyny geleceğini näme etdi bular? Yokladılar, zayaladılar. Häzirki döwre gelsek, bu Gurbangulyň döwrüne gelsek, baralgin, tramadol satanlar, aptekçiler köpragam, gizli yollar bilen, gizli nämeler bilen bazarda oturup adamlara, näme darçylara dary satdyrýarlar. Häzir Türkmenistanyň içinden gelip duran maglumatlar, çağalarımız, gyzlarymız, olanlar, yaş olanlar baralgin kullanıp ýürenler, içip. Şunu gizli satýarlar aptekçiler. Bu näme demek? Bu öz milletini, özüniň çağalaryň geleceğini öldürmek demek. Geleceğimiz yok bunun ýaly gidişde. Bularam tribunala aptekçilary, köpramış gizli satan aptekçilary tribunala çıkarmalı diye düşünýänler. Sağ olun. Azirlikçe şunu aydan soň ýene devam edelim. Sağ olun. Sözü söhbet kardeşimize berýän. Sağ olun. Şöhrat kalırdı. Değil mi menden oldu? Yok, Şöhrat elini yatırmak ýadyndan çıkardı mı kan diýen. Hiç düşürmedi. Böyle. İslenlik bir döwletiň näkilik döwletini biljek bolsaň, şu döwletiň içindäki ýaşaýan halkyň hal ahwalyny göre nemeden halkynyň ýagdaýyny seredaýmalylar. Döwlet näkilik özüň döwlet bolsa boluversin. Meselem Hindistan alın, ýa bolmasa Bangladeş alın. O ösen ýalyk görünýän, ösen gowy döwletdirim ýöne halkyny seretseň, halkyň owurlyk bolmady. Ýa-ni garyp ýaşaýan halkda islenip bir zat çykyp bolýandyr. Çykýandyr. Bunu Türkmenistan barada söz aýtsak, ýa-ni Türkmenistanyň ýeňiş kardeşimden aýdyp geçýärlik hakykatdan döwlet guruluşy ýok o ýerde. Ýani döwlet nimesi bar, ady barda ýöne özü ýok. Döwlet guruluşy işleýän döwlet hakykatdan döwlet ba bolsa onu ýurt bolar ýalyk ýagdaýda ýa bolar ýalyk terde dolandyrma mümkinçiligi bolmaýar.
döwlet boljak bolsa onuň hökman ýagdaýda syýasy tarapy bolmalydyr. Hökman ýagdaýda kanun tarapy bolmalydyr. Konstitusiýa ýa-ni kanun çykarjy nemesi parlament idarasy bolmalydyr, kanun çykarjy guramasy. Olaram öz başda işlemeliler. Indi diýjek bolýan berde Türkmenistanyň şu wagt häzirki wagtda men özüm bilenim diýip aýtsam ýalňyşmar. Ýa-ni özüm bilenim diýsem ýa şu telewizor seyredip başlanym bäri şu halka getirilýän telewizor kanallaryna öňkü prezident wagtda öňkü prezidenti propaganda, ýalan propagandalar bilen Beýik Saparmura Türkmenaşy adyn berdiler. Häzirki wagtda atasynyň wagtynda atasyny demetdiler. Näme oğluny getirdiler. Oğlunyň nemesine alyp propagandasyny, ýalan propagandasyny alyp barýar we şol hamana şol ýurdu özgördi diýelen imajy berýärler. Gazet jurnallarda, tap audio, telewidenýalarda. Ya bu öl jenayet dälmi? Ýalan propaganda. Indi diýjek bolýanym, halkyň ýaşaýyşyna seredin. Halk näme üçin ýurdu terk edýär? Bunyň sebebi näme? Sebebi näme üçin terk edýär bu ýurdu? Sebep nerede? Sebebi işsizlik. O gıtçılık, yani pulsuzluk, gariplik. Bu zaten hemme zat ettirýär. Açlyk bir tarapdan. Pul kazanmasan sen aç düşere giýmele. Indi bu zatlar ýa-ni üstüne basmak üçin arkadaşlar serdarymyz diýdirýär kawyçkan içinde. O bunu öz jenayet dälmi? Özüm ya yetik nemetik gelýän, önük gelýän, yetişik gelýän nesillere yalan tarapy nemetdirýärler. Mustafa Kemal Atatürk'ün kursiyozu var men aýtyp geçen berde. Ýaşlar, gençler, gelecek gençlerin diye gençler olsa öğretmenlerin eserdir diye. Yani Türkmençesi gelecek ýaşlaryňky ýaşlar olsa muallimlaryň eserdir diye. Yani ki Türkmenistanda gelecek ýaşlara galýarmy häzirki wagtda? Ya ýaşlar nirde? Ya şular bir kasdaý näme üçin düşünmez ýaly getýärler. Yani bunu hükman ýagdaýda bu zatlary ýurduň içki syýasy meselelerini ýa ýurdu awant duran howpy esasy öňüne alýan bir gurama bolmaly. O guramaň ady mehkeme häzirki wagtda. Türkmenistanyň daşyndan we içinden awanja howplarynyň öňünden analiz berme üçin döredilen gurama mehkeme häzirki wagtda kenbe. Kim işleýär kenbe? Ýa bu zatlary biz aýtmalymy? Ya bu zatlar saparaga ya merdan bir aýtmalymy? Kim aýtmaly bu zatlary? Kurban aýtmajak bolsam bir aýtmalylar ha. Ya halk aýtmajak bolsa. Ya halkyň içinden bir aýtmajak bolsa. Hani döwlet nereden? Hani kanun? Ya kanun çykarıp berler bular. Ya her 5-nji gün ya bolmasa aýda bir gezek ýa goran içeri işler ministrleri ya tapaldy ýoksa evini pawon nakylýan, pawon dakynmaýan ýygynak geçirip berler kanuny üýtgeşmeleri ýermeli düzüjükler girilmeli. Ya bu zatlar sen aýtsaň hökman ýagdaýda sen jenaýetkär diýip neme diýerler? Ýa-ki bu öz tökmetlik dälmi? Ýa-ki sen hakikatlary aýdyp ýüze çykaranda, ekrana çykaranda sana garşy haýbat atýarlar. Ya propaganda ýa-ki ýalan nemeleri gönükdirýärler halkyň kellesini. Ýa bu uly jenaýetdir, gaty bir bagyşlanyp bolmajak jenaýet. Ýa-ki o pul uğurladylar ýa ýene bir zat etdiler, başga bir zat. Täze nesil önük gelýän neslin gelejegini uğurlaýarlar. Mahrum edýärler. Düşünmez ýaly edýärler. Ya bunu bilmem ki bil kaslaýyn sesini çykarman oturan adamlar näme üçin sesini çykaranoklar? Yani düşünýän adamlar bar, gurban bolyň ýökö eden o. Türkmenler ken şu taýda oturan, hyzmat etip oturan türkmenler. Ya düşünýärler. Bil kaslaýyn sesini çykaranoklar. Yani sizden aýdyp geçen Nürnberg prosesi nemesini hökman galdyrmaly. Nereden bunu mecliste ses berişi esasında ýöne bunu nähil ýagdaýda neme beriljek, jeda beriljek, täze Türkmenistanyň barlanyny eden jenaýetlerine görä jeda hökman ýagdaýda jedalaryny çekmeli bolarlar. Buň üçin gitjek ýerler bolmaýar elbetde. Wagtymyz hem doldy. Sözüm cemledim. Sözü Şöhret Kallık Durtayalı o Şöhret kardeşimize vereyim. Yanlış aýdyp geçmek. Ýakyn çykan şol pençeleme
25 sene ayında sol geçen haftada neden işlemlerin böyle adaletsiz çok oldu da sonunda ölüm cezası verdiler. Sonunda çok neden işlemlerin üstünden adaletsiz yaptılar, neyse adamı ölüm yaptılar. Öldürülenler haydi, mahkumlar haydi, masalara yoktular. Olmasa yapıp sonu koydu. Neyse çıkıp gittiler, adı da geçirme azı. Odakları son yıllık işlemler üstünden geçirdiler. Geçirdiler. Yıllar son agresyon adamı testten yönetmenler adamı yapıyor. Burada on ekmek da bana bak cemaatin hiç vakti yoktur. Ama vakti tuturana 20 yıllık cemaat yerinde oldu. Onun için ben vakti oluyor. Şimdi bir iş halim çekildi. İşlemle cevap vermem var. Onun için son kısım bizim bilgilerimiz ne? Gidin adımları ölümce günahkar olunur. Çünkü kıncını yıllar pancarında. Cenab-ı Bağırma son yana korkudan medeni işarları ölümce rakip verildiler, kıyırttılar. İyice oldu, aile, şoların ödülü etmediği işlemleri adımları ölümce yaptı. Mesela mesafet edip baktığında şoları yaradı. Tabii. Aha. Ama sözü Yeniş kardeşimize vereyim. Nemerdan ýaňy ilk başda aýdyp geçende şu ýaşlary, nesili bilimsizleşdirmek barada da aýdyp geçdiň. Şu hakynda da men ýene bir suwutnama getireýin, ýani nädip bilimsiz bolmasyn bu çağalar. Bir okuwçy geografiýa molumyna soraw berýär, ýani merak etýär, gyzyklanýar da bilesi gelýär. Biziň ýaşaýan ýer şarymyz haçan döredi we nädip döredi, näçe ýyl boldy diýip soraw berýär. Geografiýa molumynyň beren jogabyna gülersiňiz. Geografiýa molum diýär, men bilemok, Allah tarapyn bolan olaýmasa diýär. Ýani mekdebiň bir molum, ýani bu çağa bilesi geljiliginden soraw berýär, molumlar başga bir zat diýär, Allah tarapyn dören olaýmasa. Eger molum bilmeýän bolsaň, men öwrenöýin, bir kundan soň ýa bir hepdeden soň saňa aýdyp bererin diýär. Hakyky molum bolsa, ýani öwretmek isleýän bolsa. Bu molumlardan däldir. Belki o molumlaryň bir ýerden okap gelýär. Ya da belki de molumlaryň özlerini gelişdirip bilmek üçin internet ýok otaýda. Ýene bir başga bir molumum, ýani şo soraw beren çağanyň saçyndan çekip saçyň näme öskün diýär. Ýöne bu saçyň gyrkjak diýär. Ýöne saçyň öskün diýen molumyň özi her gün ýerden mektebe baranda ara geçip gelýär. Uydurup, ýani şo okuwçy gurrun berýär, agdymdan maňa soraw beren wagty araňy ispor tap dur diýär. Ýani biziň mekteplerimizde şular ýaly molumlar işleýän bolsa we bunu da döwlet ruhsat berýän bolsa, bulara da döwlet hak berýän bolsa, diýmek bu döwlet däl, ýani bu ýöri töleşdirilen bilimi ýok etmek üçin, ýani çağalaryň, ýani bir çağa gyzyklanıp ýer haçan döredi diýip soraw berse, Allah tarapyn boldy diýip molum arkaýyn rahat jogap berip bilýän bolsa we sözüne soňundan o beren jogabyndan am soň hiç ýyly gorkmaýan bolsa, sözüme men bir gün jogap bermeli borun diýmeýän bolsa, diýmek bular kontrol etjek döwlet ýok. Ýani nähille edip çağalary bilimsiz saklap bilseňiz saklaň diýjek. Edilen bir sistema bar gurulan. Ve oň daşynda da ýene de çäreler hem bardyr. Ýörüte çykarylýan zorluny, mejburi çykarylýan çäreler. Bu da ýene bir tarapdan, ýani şo nesillerimiziň bilimsiz galmagyna, zaýalanmagyna ýetirýär. Şular goşaýyn diýdim, ýani bilim nemäňede. Awala. Aha. Sözü ýa saparagy eline aldyryp durdy ýaly, ýalňyşmasam. Owa yemek kemine. Başka da oğlunlar kaldıran soň ben olary gezek bereýin diýip demetdim. Aýdaýyn.
Elbette Türkmenistan'ın ağır problemaları tanardanım ken divaydayın yönü käbirlerin üstünde şiddet bilen durmak gerek kiligine ya da bir önemli diyalog görünýänligine seyretmeliler. Yani misal üçün Türkmenistan'ın migrasiya kulluğu diýip bir kulluk var. O migrasiya kulluğu dünyanın hemme ýurtlarynda da bolýanlar. Ýöne Türkmenistan'a bu üýtgöç. Üýtgöçlüğüň sebäpleri bu paktady büýünden ya da öňüne goýulan mesele başka bolmaly. Şu kulluk yerine ýetirýän demetne seredende Türkmenistan'ın konstitusiýasynyň daşynaky ya da şoňa karşı tanınan konstitusiyon hukuky depelýän bir gurama öwrülende bir vatandaş ýahat etme bu wadyr vatandaşyň o ýa-da ýöne hukukun däl konstitusiyon hukuk. Bunu hiç kim yine de bir taparaýan hiç kim çäklendirmäge haky hukuky bolmalylar ýok. Bu bir adam ýahat etmän bu dünýä bilen tanışyp bilen. Onu ýahat ettirmelik ýeme gerek diýilen sorak elimden ortada durýar. Bu ýeke onu ýahatdan mahrum eden Türkmen milletiniň şahsiýetini diýilip taşlaýar, ýok edýär. Bir adamyň mertebesi bolýardyr. Mertebeli adam diýýär. Adamyň hem bejetiniň mertebesi bolmaly. O da gorulmalydyr. Sen ne hukukyň bar bolsa, o hukukyň biri ýüzüňe teredip gepelät bilýän bolsa, o ardyňy nirek getirden getir, bizim edýän şu diýip, o öderi gara spitek demedi, bir topar adamlar lalet bilýär. Pasport bermän bilýär. Gara hemme denýeti etip bilýär. Ne tuğrama ne tribunal bolsa ilki bile tuğramada işlen çok bekçitne çendi şu tribunala getirmeli şuları şu tayda süydetmelidir. Ödem in ağır ceza o prezident yani Kurban Gulu ya niyamet diyilen demeler var. Şolağın üstündeki ceza şularda bulmadı. Öz milletin mertebesini depeleyen adama ya da kuruma biz nehli gördüğüm tereddütler. Ben teklifim şunu gerek burada yine de gözden geçirin. Bu long ediyen dağıtlarını siz aydıklarım ki bunu yaşap gördünüz de. Diyecek kolonuzda görüyü, çıkacak kolonuzda görüyü, pasport alacak kolonuzda görüyü. Bu kuruman o dağıtlar bile büyüğünden iş olmalı. Migrasiya kuruluğu yani daşarı yurttan gelen daşarı yurtlu adamlar için şoları kontrol etmek için tek vatandaşını onu ediyet görkezmek için uğurlayan kurumu değil. Şimdi aydayın neydim? Ben aytacaklı atlım katı kâm olun yönü tevir dağıtları aşağı çılmak için demedeyin. Polya sağ olun. Başka söz almak isteyen var mı? Türkmenistan'da tribunallı mesele tribunal yankı geçirilmeyen sebepleri ben de başta ayıp geçtim de
bundan öňkü geçirilen tribunallar köplenç genosit ve yani köplenç däl esasy, onuň daşynda näme geçen genosit, insan hukuklaryny ýa insanlara garşy jenayet bar. Ondan soň uruş jenayetler şu 3 mesele boýunça alınýar bizde. Indi şol bundan öňkü geçirilen tribunalların keskitlen uruş jenayeti ýok, ýöne beýlek ikisi bar. İnsanlara garşy jenayet bar, genosit bar. Soň munyň daşynda biz bizim üçüncüýimiz hökmünde de raşizma hyzmat. Bu bir gaty täze bir zat boljak o dünýäde bizim ýagdaýymyza düşen ýa-da bizim ýagdaýymyza düşüp bu ýagdaýdan çykjak bolýan başga millet modern döwürde bolmadyk. Şonuň üçin biz şu meseleleri gozgamalydyr. Raşizma hyzmat etmek, şäriklik etmek tribunalyň esasy meseleleri. Şunuň nemesinde değişli olacak. Belki görmeyen bir tarafımız vardır. Olan eğer bar olsa ürün ettikçe çıkar. Bu aylarda çıkmasa Türkmenistan'ın içine varılan son edilen işleri gözümüzle gören son ortaya çıkmağı mümkün. Onu bir atlatıp geçeyim dedim. Sözü Şöhrat kardeşimize veriyen. Türkmenistan'da ne kadar ýagdaýlar var. Aýdada ýene bankın başlygy, yani diri. İstat edeno, hiç şu günahkar diýen zat ýok. Seýäbi bu daşynda aýlanýar. Onuň jogabyny diýip bermeli. Bank işary aýlanýan biz bilýäs, näçe oğul görülen, näçe aýdanok, ýa-ni näçe hereket etjek bolan. Ona hukuk işarları, ýa institutlary var, hukuk organy. Şollar näçe aýdanoklar, kanun wada get agzat açanoklar. Türkmenistana adam hukuklar bozulýan wada şeýle aýdanoklar. Hem zat gularowluk ogur. Ne ol adamlarym tribunalda BDP'si şoň ruhuk berýär ýa-ni bir üýtgeşme etmäne. Ýöne edinok. Şol adamlarym tribunalda orny bar, suratda iş etdi, etmedi ýa erwetlik etmedi, onuň BDP'si şol iş etmek üçin goýulýar. Şoň üçin aýlyk alýar döwletden. Tokman suratda şolar ýa-ni adamlarym BDP'sine jogap berilen adamlarym jogap bermeli. Şoňa deňelim. O sözü Muhammed kardeşimize berýän. Ol, merdan. Häzir şeýle bir ýagdaý bar da, bir tribunalyň ähmiýeti ýa-da tribunalyň şol hasaba, soraba çekjek adamlaryň eden etmişleriniň agyrlygy asliýetinde ölçegi ýok. Şol hali özüň ýa merdan belläp geçdiňler, şol adatdan daşary ýagdaýlardaky edilen hereketler üçin adatdan daşary bir ýagdaýda ediljek sorajak tribunal. Şonuň häzirinde halkyň köp böleginiň bu zatlardan habary ýok da, ondan men pikirimçe şol Türkmenistan bilen şu işler amala aşyrylmana başlanda, ondan öňünçe häzirkine biziň edwatran gurumlar bilen has giňişleýin göçberde şol ähli mediýany bilen guruluşlaryň üstü bilen halka ýetirilmeli. Şo halk eger halkyň bir ýene bir agramly bölegi şoňa düşünse ýa mutaýda ýa-ni soraba çekiljek, hasap soraljak gatlaryň eden etmişlerini näme etmeli? Sınıflandırmalı mukadiyen. Şoňa görä da adamlar hem şol nemede halkyň köp bölegi şoňa uly bir neme bilen gatnaşar mukadiyen. Ebäbi şol tribunal edilmesini we bu hasap soraljak gatlaryň eden etmişlerini agyrlygy şol halka duýdurulmaly mukadiyen, görkezilmeli mukadiyen. Şonu aýtjakdym şu watlykça. Sag bolun. O sözü Ýeňiş kardeşimize berýän. Menem şu Muhammed kardeşimiziň aýdanan zatlaryndan
aýtjaktym. Üstüne ýetireýin biraz ýani halkymyzy habarlandyrmaly. Hem şu wagtdan hem egerde şunu görýänler görenlerinden soňra öz aralaryna paýlaşyp ýani nähilleki özlerine edilen baskylary ýani özlerine edilen bir agyr zulumlary kaýt astyna ýazg astyna geçirip taýýarlamaklary gerek. Çünki tribunala çykaryljak adamlary bir ortağa alynandan soňra şo taýda şolaryň eden etmişleri ählisi ortağa çykjakdyr. Belki arhivlerde bardyr ýa-da ýokdur. Arhivde ýok bolsa zulum edilen, kösönülen, ýene-de genosida uğradylan, keselhanada öldürilen ýa-da türmelerde öldürilen adamlaryň başgalalary ýene-de ýaşapdyr. Olaryň aňlaryna bar ýani kimiň näme edendikleri we halkam şu zatlara gatnaşsa halkymyzdan tribunalyň hasam gowy geçmegine hem-de hasam şu jenaýat edenleriň üstleriniň gowy açylmagyna peýdasy ýeter diýip hasaplaýan. Hemem menne ýene bir teklip bar, şu tribunal geçiriljek ýeri Oğdan Depe türmesinde geçirilse hasam oňat bolarym kadýan. Çünki Oğdan Depe türmesi bir hili halkyň aňynda simbol hökümünde yerleşdirdiler-de, ýani gorku simbol hökümünde. Tähel biri bir zat gürlese-de şu wagtky topara garşy, şu wagtky hökümete garşy bir zatlar gürlese-de derrew garşysyna bir çykýar, seni Oğdan Depe derler, Oğdan Depe atalar. Hatta Oğdan Depe'de bir giden hakyny talep eden ýa-da halkyň tarapyny çalan, halk üçin alada eden siyasi adamlar, iş adamları, hatta bir jurist adamlaryň bir näçetini şo taýda urup, gynap, zorlap öldürdiler şo türmäniň içinde. Indi bularam ýani şo jenaýat edilen ýerde geçirilse has mantykly olar diýip düşünýän. Çünki 2-nji jahan uruşundaky Nürnberg tribunaly da ýani şo taýda alınandy. Şo 2-nji jahan uruşy gidip gören wagtyndaky alınan kararlar ýani insanlary kysarlaşdyrma ýa-da peşlerde ýakma ýa gaz bilen öldürmek diýen ýaly kararlary alınan yer hökümünde soň tribunaly da şo ýerde etdiler-de. Indi bizim egerde geçirecek bolsak ýene-de esasy işin geçirilen ýeri ýani türkmen halkyny gorkuzulan ady bilen baskı edilen ýerini ýani türkmen halkynyň aňyna bir hili gorku simbolu hökümünde yerleşdirilen ýeri bolan Oğdan Depe türmesinde edilse diýip teklip berýän. Bunu sağ olun. Wagty gowy manydar. O bir düşünje hakykatdan hem şeýle bolmaly. Oğdan Depe tribunaly ýalak bir at berilmelidir. Ýa-ni şonuň bilen gorkuzdylar. Gorkuzup gelýärler jemgyýeti. Men dogry görýän ýanky nämäni şeýle başga kardeşler soňky bir zat aýdyp bugün ýygnaşymyzy jemleriz, adamlar soň siz özüňiz näme giňişden düşünjek bolarsyňyz indiki ýygnaşymyza çelle. Indi bu tribunal meselesi ýanky lüstrasiýa bilen bağlanşykly däldir. Ýanky lüstrasiýa aýratyn bir proses gitjek, gaty uzun halkara derejesindäki ýaly izarlanjak, 30 ýyl, 40 ýyl, 50 ýyla çelli dowam edip biljek bir ýagdaý lüstrasiýa meselesi. Ýanky lüstrasiýanyň maksady ýanky jezalandyrmak däl, arassalanmakdyr birinji manysy. Ondan soň ikinji manysy jezalandyrmak ýaly görülip biler. Lüstrasiýada näme bolup bitdi? Nirelerde ýalňyşlyklar bolupdyr. Şonuň aňyrsyna bärsine ýetmek ýaly görýän men.
Lüstrasiya meselesinde de yine adaty bir sud düzgün işlemeli. Adaty sud düzgün boyunça alınıp barılmalı. Yani adaty sud nähili cezalar ortağa koyar. Yani onu biz bilemiz o. Demeýärlik bolmajagy belli. Yani birinin bir dükany taglama, oğurlama ýaly bolmajagy belli. Yani tribunal meselesi başka bir meseledir. O tribunalda yani biz täze Türkmenistana geçeceğiz. Şonu görkezmekdir. Bunu bütün dünya jar etmelidir biz. Ondan soň şolaryň eden jenayetlerini açyk görkezmelidir. Öldüren adamlaryň gerek bolsa sünküni galyndylaryny getirip ýanynda goýup sud edilmelidir. Açyk bolmalydyr. Bunyň nemesi ýokdur. Sebäbi bu bir gezek bolýandyr, bir gezekde dogry edilmelidir. Ondan soň gaýtaryp getirip edip bolanok bu nemeni. Soňky bir goşmak isleýän zatyňyz bolsa goşup bilersiňiz, bolmasa da bugünkü ýygnaşygymyzy jemlär. Umyda kardeşimize söz bereýin. Kemine men bir sorak sorajak. Sud edilmeli dedin. Sudy kim etjek? Ya da sudya nerden gelecek? Öz Türkmenistanymızdan mı ya da yurttaşyndan mı gelecek? Bu suda kimler gatnaşmaly? Ya gatnaşyp bilýär. Bu meselede Türkmenistan'ın içinde olmalı. Yani benim düşüncemse yani daşary yurtdaky nemelerden konsultasiya alınıp bilinir. Yani içinde olmalıdır. İçki mesele ýalyk görýän men bunu. Köprek benim düşüncem yani şu günlere yakınlaştıkça bu hasam nemeder näme diýilýär? Düşnükli ýagdaýa gelir. Nädip ediljegi, nädip goýuljagy. Soňra şol edilen jenayetlaryň bir möçberini görmeli, görülenden soň. Türkmenistanyň içinde bir neme sud ýok diýse, indi bolup biler. Ýöne az bilýän, az düşünýän bir kazy diýeli. Berip biljek jenayety ölüme ýakynrak bir ağır jenayetler berýändir. Sud sudya diýeli, kazy diýeli, düşünükli olar ýaly. Näçe sud bilen baglanşykly işlerde pesrak bolsa şonça da ağır cezalar berýär. Onam indi Türkmenistanyň içindäki nämeniň özü günäkar, biz günäkar däl. Orda hem kimleriň elinde sud boljagy ýa-da kimleriň kömegi bilen aklanjagy, olaryň öz eden işleri ýa-da şeýlerek. Ýeňiş kardeşimize söz bereýin. Menem nemeni sorajakdym. Yani sud tribunal bolunan wagty ýaňy senem aýdyp geçdiň-de, prokuror bolmaly, sudya bolmaly we biram aklajy bolmaly. Prokuror bilen sudyanky düşnükli zat. Olar bolar ýöne aklajy nirden gelmeli, yani bulary aklajak adam. Ya-da bulary aklajak adam tapylarmy? Ya-da şulara kömek etjek adam çykarmy? Ya-da bular yurtdaşyndan özlerini aklajy akelmeli bolarlarmy? Yani şu şertleri demedip bolup bilermi yani? Yurtdaşyndan özlerini aklajy getirmek ýa-da ýurdun içindäki aklajylardan özlerini getirmek diýen ýalyk nemeleri, şertleri. O arada da häzir aýdyp bolanok, yani o günlere yakınlaştıkça ortaya çıkar. Bizim gurun edýän zatymız ýa-ni prosesiň nähili geçjegi däl, ýa-ni nähili geçjegi möhüm ýöne. Nähili geçjegi şo güne yakynrak bolsa bizim edýän gurrumuz näçin bolmaly meselesinde. Tribunal näçin bolmaly? Tribunalsız bolanokmy? Tribunalda açyk sud, hemme kim görýär.
ýa-ni eden jenayatgaryň eden işleriniň hemmesini açyk görýär. Hemmeleri açyk berilmeli mesele bu. Şol sebäpli ýene bir ýyllaşymyz elini galdyryp durdy, internete goşady ýaly. Allah. Başka da yok. Allah, son kolum Halmurada söz verelim. Son Cemnali bolun. Sağ ol, söz vereniň üçin. Kardeşler, sizden sağ olun. Aydan pikirleriniz üçin ören wajyp şuguruny etmek. Owene başlangıcı boldy. Şugun kugun. Sebäp tribunalyň näme üçin zerurlygyny biz eýen bir näçe edip öz aramyzda daglatdyk. Ýöne şo näil terde geçirmeli. Şo zerurçylygy nämeden ibaret tribunalyň şu mesele şugun kugun biziň garamamyzda ne kemini hödürledi. Gow edip düşünürdi hemme zady bärde düşnükli zat ýok diýip hasap edýän. Esasen şo tribunaly meselede indi biziň durmuşymyzda ýa türkmen jemgyýetimizde alamyzda şonuň wajipligi diňe şugun günüň ýa-ni aýdaly ýurtdaşlarymyz üçin degişli däl. Erteki günü büýürgüne 100 ýyllyk dowamyny öwürlüp dagy dowary türkmenleriň taryhyny ýa Türkmenistanyň taryhyny şular ýaly jenaýatyň gaýtalanmalygy üçin şo tribunal bize hökmen gerek bolupdy. İkinciden tribunal geçirilenine maksatlary bar da aýdylan şol hem sud meselem aýdyl beýleki jenaýat sudy seredenine açık sud ýemesi bolup bilýär, sud kararşy bolup bilýär ýa-da ýapyk sud görnüşinde de geçirilip bilinýär. Tribunal bolan o jikmejigi hemme şolaň eden ähli zulmy sütemi açyk jikmejik görkezilip eden jenaýatlary boýuna dakylyp şondan soň tribunal bolary karar çykarýar. Onuň bütün jemgyýetiň öňünde diňe bir Türkmenistanyň da bütün şol dünýä jemgyýetçilik gyzyklaryny adam knopkany basyp görüp bilýär, izarlap bilýär. Bizim başlangıcımız beýleki Merkezi Aziýa respublikalaryna da hatta şol öňkü Sowet giňişligine näke respublikalaryň ählisine görele bolarlyk mysal diýip hasap edýär. Şonuň başlangıjy ne Türkmenistan başlaýar. Bir gutlanylmaly mesele o sebäp 32 ýyllap biz şu tribunala garaşyp geldik. Şu 32 ýylda şol jenaýatkar rejimiň ýa-da toparyň ýok eden 10 miňlerçe belki de 100 miňlerçe o ine biziň ýyldaşlarymyzyň ýa-ni eden bu çekenjebiri ýa gören görgüsü ýa-da acı ölümi şu cezalanyrşa garaşyp ýaty jogapsyz. Şonuň üçin gaty uly, hormatly hem de agyr işiň başlangıjy diýip hasap edýän şu tribunal şonuň mümkin gadar her sapar aralyp maslahatlaşamazda kemine haýyş şunu halkymyza ýetirip durmak gerek. Goý olaryň bilse näme üçin şu tribunaly açmakçy bolýar ýa şu tribunaly ýola goýmakçy bolýar. Sebäplerini sen düşündirip berdin, haýsy döwletlerde bolup geçen aýdyp berdin, halkymyzdan bu zatlardan habarlysy bar, habarsyzy bar, onuň eşler görür, biler, düşünür. Ýöne şu işimiz gaty wajyp, hökmen zerur, şu geçen ýanky nesilleň öňünde de diktatura tarapyndan ýok edilen iki nesilimiz bar eýem diýip teýkar bilen. Ine şolaň ýaxty ýadygarlygyna ýa hatirasyna da biz şu işi ýola goýmaly. Esasen gelecekde gaýtalanmazlyk üçin, gelecekde şular ýaly jenaýatlaryň öňüni almak üçin şeýle maksat bilen biz şunu ýola goýmakçy bolýar. Birje misal olam hana şol kugun görýärsiňiz Germaniýanyň durmuşyny şular uruşdan soň näçe geçenem bolsa özlerini şol halk günäli hasap edýär. Täp şol halkyň wekilleri ine beýleki milletlere ine şular ýaly zulüm görkezdi ýa genosid etdi. Ine şol olu bir tarapdan hem hun tölediler hem muz tölediler kontribusiýa beýleki halklary şu öz basan tutan ýok eden halklarynyň wekillerini. Ýöne şol faşizm Nemsleň ady bilen taryha girdi. Biziň ýanky biziň Rusizm
o ýa-ni raşizm diýip aýdaýly. O raşizm Türkmenistanyň şo raşizmiň ady bilen taryha giriyor. Täp olaryň goýan adamlary Islen Ýazyp bolsun, Berdimuhammedow ýa-da onuň ogly bular hemmesi Kremliň ýa-da Putiniň dikmeleri. Onany hatda çok gözlü körede hani görünüp duran zatlardan. Şonu aýtjak boldum. Başlamyş bilen sizi mübarekleýän, o işimiz şu terde dowam etsin. Her biriňiz öz pikiriňizi hökman aýtmalysyňyz, kardeşler, hökman zerurdur. Sizin aglyňyz bilen, sizin pikiriňiz bilen beýleki halkam ruhlanýandyr. Ony gözi ýorlaga alan adalet etleýän. Ine şu tribunalyň üstü bilen biz Türkmenistanyň, Türkmen halkyna adaleti dikeldir. Sağ bolun dinleýän üçin. Sağ olun. Kardeşler, bugünlükçe yığınaşımızı jemleýäs. Indiki yığınaşymyzda dowam etmek üçin bu bir girişde. Entek üstünde kän gürrüň etip bilerse, belki bir ay, 2 ay bir belli bir netije barýança, munyň bir nemesi ýokdur. Keskitli bir maksatnamasy. Maksatnamamız netijeye barmak. Olya sağ olun. Yine de görüşýänçä.